Türk dilli döwletlerin hyzmatdaşlyk geňeşiniň öňümüzdäki aý geçiriljek sammitine Türkmenistanyň geňeşe dogry hukukly agza hökmüne gatnaşmagyna garaşlýar. Bu barada Türkiýanyň hökümet başyndaky Adalet we Ösüş partiýasynyň başlygynyň orunmasary Binali Yıldırma salgylanyp Azerbaýjanyň Report Nokot azy neşri habar berýär. Türk geňeşiniň 8-nji sammiti 12-nji noýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherine geçiriler. Azerbaýjan neşriniň habaryna görä gurama başlyklyk gezegi öňümüzdäki sammitde Türkiýe geçiriler. Şeýle Istanbul sammitine geňeşiň adynyň üýtgedilmegine garaşlýar. Binali Yıldırmyň sözlerine görä türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi türk dilli döwletleriň guramasy adyna eýe bolar. Ýatdasak geňeşi agza ýurtlaryň döwlet başlyklarynyň mart aýyna video aragatnaşyk arkaly geçirilen resmi däl sammitine Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan geňeşiň statusynyň üýtgedilmegini teklip edipdi. Mundan oňal iýunyň ahyryna Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Türkmenistanyň türk geňeşe ýürüýte status bilen goşulmak mümkinçiliklerini garalýanyny habar berdi. Geňeşiň baş sekretary Bagdad Amreýew 28-29-njy ýylyň Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen hemde vice-premier we Daşary işleri ministri Raşid Meredow bilen duşuşdy. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazawstan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkiýe türk geňeşiň dogry hukukly agzasydyr. Wengriýa geňeşiň synçy agzasydyr. Gurama 2009-njy ýylda esaslandyryldy we agza ýurtlaryň döwlet başlyklary bu guramanyň türk dilli döwletleriň arasyna ýakyn hyzmatdaşlygy nazarlaýanyny utaýarlar. Synçylara görä Türkmenistan özüniň hemişelik bitaraplyk statusyny salgylanyp türk geňeşi agzalykdan gaça durýardy. Geňeşiň 31-nji martda geçirilen sammitin neden çykyşyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun hemişelik bitaraplyk statusyny ýene bir gezekne utady we öz ýurdunyň geňeşi agza ýurtlary bilen halkary guramlaryň çägine hyzmatdaşlyk edýänligini aýtdy. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier 15-nji sentýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanyň türk geňeşe goşulmagyna syn berdi. I think the pandemic and the problems with the global economy. Meniň pikirimçe pandemiýa we dünýä ykdysadyýetindäki problemalar türkmen resmiýlerini ýagdaýlara öňkünden başgaça çemeleşmäge getirdi. Biz bu ýurdun öz-özüni özüňleşdiriji döwletdigini, Türkmenistanyň ykdysady problemalaryň tas 6 ýyl bäri dowam edýändigini bilýäris. Şonuň üçin meniň pikirimçe bu şeýle bir ýagdaýa gelip ýeten bolmaly, ýagny hökümetiň tas ählak zaty özüňeligini özleri üçin peýda getirmeýändigini boyun alan bolmaly diýip Panier aýtdy. Galbersede ekspertiň sözlerine görä türk geňeş türkmen hökümetiniň harby bileşiklerden gaça durmak ýörelgilerini de gawat gelýär. Medeni gurama Türkmenistanyň ykdysady we sewda babatda geňeşe agza ýurtlary bilen hyzmatdaşlygy ösdürmegine mümkinçilikderidir. Şeýle-de Bruce Panier'iň inanjyna görä Türkmenistanyň türk geňeşe agza bolan Azerbaýjan we Türkiýe bilen gatnaşyklary ösdürmegi onuň ýanygyç ekspert ugurlaryny Azerbaýjan we Türkiýanyň üstü bilen diversifikasiýalaşdyrmagyna ýardym berer. Eýsem Türkmenistanyň türk geňeşe goşulmagy onuň ýakyn geljekde başga halkary guramalara goşulmagy istek bildirmek ähtimallygyna da işaret edip bilermi? I think that is probably true. The fact that they're willing to join this Turkic Council is again, I think, a sign that they're. Meniň pikirimçe bu dogry bolsa gerek. Türkmenistanyň türk geňeşe goşulmagy istek bildirmegi olaryň öz üzüňelik siýasatyny, bitaraplyk siýasatyny gaýtadan gözden geçirýänliklerini aňladýar. Meniň pikirimçe olar ýekiligiň mümkin näildigine, munyň diňe problemalara ýol açýanyny göz ýetirdiler diýip Panier aýtdy. It's just been impossible and it's created a lot of problems for them. Ekspert halkara ykdysady da we medeni guramalara goşulmagyň Türkmenistan üçin bähbitligini gurrun berdi. Ýöne Merkezi Aziýa boýunça ekspert şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň Ewraziýa ykdysady bileşigi ýaly öňkü Sowet Soýuzyny ýa-da salýan Rus awalygyna guramalary ýa-da harby howpsuzlyk we gorunuş maksatly halkary guramalara goşulmak ähtimallygyny özüniň göz öňüne de getirip bilmeýänligini aýtdy. Şeýle-de Panier Türkiýanyň soňky ýyllarda diňe bir sebitde däl tutuş dünýä sahnasyna hassa işçiňleşenligini gurrun berdi. Ol Türkiýanyň we Türkmenistanyň galy bersede geňeşe agza beýleki ýurtlaryň taryh kökleriniň birege gawat gelýänligini, Merkezi Aziýa ýurtlary Sowet Soýuzynyň garaşsyzlyk alanyndan soň 90-njy ýyllarda türk halklaryň arasyna hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça synanşyklaryň bolanyny, ýöne ol döwürlerde bu synanşyklaryň onçokly başa barmanlygyny, Türkiýanyň liderlik rolunyň pes bolanyny, ýöne soňky bir näçe bäri Türkiýanyň dünýä sahnasyna hassa güýçlenip işçiňleşenligini gurrun berdi. Because Turkey has so much more in common. Sebäbi Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna Hytaý, Russiýa ýa-da Günbatyr ýurtlary bilen deňeşdirilenine has köp umumlyk bar diýip Panier aýtdy.